Bugün bir adam pehmdarın ýanyna barýar. Pehmdar diýen men dilimden ýaňa kän günah gazandym diýär. Köp adamlaryň göwüne degdim dilim diýe saklap bilmän ýa kän urlum dilim kän goýýardy diýär. Men şol eden günahlarymdy diýe ogdal erbet işlemiň hemmesini ýa-da ýugmak isleýär zatlar edesim gelýär diýär. Näme bolar diýip ýa-da pehmdardan maslahat sorýar. Pehmdarym aýtja bolýar diýär. Barçan gitdi diýär. Bir halta tovuğun yelegini al diýär. Onum diýär iň beýik zdanýanyň ýokarsyna çykdy. Şo taýdan aşağı pytyrat diýär şol yelekler hemmesini diýär. Ulan bolýar diýip gidýärdi bir halta yelek tapyp baryp jaýyň üstüne minip baryn uçup goýberýär. Ýa-da pehmdaryň ýanyna gelýär. Pehmdar men etdim. Diýişiň ýaly boldy minni diýär. Ulan pehmdarym aýýok entek bolanok. Bul entek men sana beren ýumşumyň bir böleçigi diýär. Indi näme deýin onda diýäli? Indi gitdi şol yelekler hemmesini çöplep bir halta yelek etdi. Netijany möhürüň çykar.